Hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 ýylyň 30-njy maý hepdeniň hiçbir güni. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Şunky temamyň ady, ýa-ni şunky video çykyşynyň temasynyň ady iki san narkoman Berdimuhamedowlar öz atynyň adyny köçe dakjak bolýarlar. Gelin şu arada bir gurrun edelim. Egerde prezident ve birinci minister narkoman bolsa, egerde bizim Milli Geňeşiň ýolbaşçysy narkoman bolsa, onu iki san narkoman döwleti katastrofa elterler. Ine Türkmen halkynyň durmuşy günne kynlaşýa, günne Türkmen halky ejir çekýär. Ýöne şu katastrofa siretmän Türkmen halky öz pikirlerini asmanymyz parahat diýip öz pikirlerini çalyşman ýuwaş-ýuwaşdan ölüp gidýär. Haçan biz iki sany narkomany tutup jenaýata çağırar. Haçan Türkmen halky özüne hormat goýup öz başly durmuşyny kesitler. Ýazın kommentariýada şu öz pikirleriňizi şu soraga jogap berip bilýän bolsaňyz onu ýazın öz pikirleriňizi şu videoň aşagyna kommentariýada. Indi şu tema biz geçmäke gelin Türkmenistanyň gelin habalar sedip geçelim. Ýa-ni ýakyny Gurbanly Berdimuhamedow öz hasabyny açdy. Onam Gurbanlyň haýyr sahawat fonu diýip atlanyrdy. Başta banisalarda yatan kesel çağlara kömek etjek şol haýyr sahawat fondundan tölerini boýnaldy. Ýöne ýa-ni wagtyň geçmegi bilen halkyň öňünden soň her büdjetde işleyen raýatymyzyň aýlygyndan 20 manat köni pul boýunça bolsa 100 000 manat alınıp başlanyldy. Şol Gurbanlyň sahawat fonduna şu pullar geçýär. Öz guruluş biznesiň üstü bilen ýene pul gazanyna az görüp halkyň haýyşdy boýunça her etrapda meçhit gurmagy makul bilim diýip ýa-ni Berdimuhamedow öwünýär. Gurbanly. Oğlu arada bir geplemde ol yitip gitdi. Ýa-ni onun ady prezident hakyky Berdimuhamedowyň gara işlerini, gizli işlerini yerine ýetirýär. Ýöne on ady prezident ýa-ni wezipet prezident ýöne hakykatdan hemme zady öňkü ýaly Gurbanly barýar. Indi meçhit guruluşyna kim kömek etjek bolsa menim sahawat fonduma pul geçirin diýip ýa-ni utanman halkdan pul ýygnap başlady. Berdimuhamedow meçhit gurýaly bizim öz musulmanlarymyza hormat goýan ola meçhit gurýaly. Ýene de guruluşyk biznesiň üstü bilen pullar az gelen soň halk meçhit gurmana pul taşlar diýip öz sahawat fonduna şo ýerden pullary alyp ýene de meçhitler gurun kişi bolup ýa-ni pul ogurlamak. Ine Gurbanly öňe aýdyp gelýän bandit, ogry, narkoman bu torun psihbalnoy döwletimizi hälem dolandyryp ýör. Prezident edip oğlunu belledi, birinci minister diýip oğlunu belledi. Ogly bizim üçin, bütün dünýä üçin prezidentmiş diýip, ýa-ni muny alyp barýar hakykatdan hem bolsa özü öňkü ýaly oğlunu vice premier hökmüne saklap, gara işleri ettirip, onun ady bilen bir topar ýa-ni bir kanun, bir düzgün gödök kanunlar bozup getýär. Näçip erteki günne öz oğlunu ortadan diýýär, prigorit edip jenaýatçy ýa-ni jenaýat eden adam öz jeratyny alar ýaly diýär. Ine şu iki san adam Ilaytada Gurbanly Berdimuhamedow Türkmenistany dolandyryp Türkmenistany öz psihiçiski idiot kararlary bilen çukurak barýar. Siz pikir etdiňiz, ine Berdimuhamedow men ýadadym, men gitjek diýip muň mekir til koýunlaryna seretmek. Oğluny goýan sebäpli biz muny ýeňdik. Biz muny eýýäm stenka diýedik. Gorkdy. Oğluny getirip koydu ya bütün dünya galyp başlady şoňa garşy.
Hawa saýlawlar geçdi, men oglum saýlandy. Indi men ýeközümde, men 3 tane Türkmenistanyň guruş şahalaryny alyp baramok. Ine halk oglum saýlady, oglum ine prezident, birinji minister, ýerine ýetiriş hökümetiň ýolbaşçy, ýani suwutlaryň ýolbaşçy. Men diňe parlamentde otyr. Men size soru berýän, ýoldaş Berdimuhammedow. Kazany gidip näme işiňiz bar? Kazany gidip şöyle birinji adam bilen duşup prezidentiň çözmeli zatlaryny çözüp gidip ýörsiňiz. Siz prezidentmi ýa-da ýanky Milli Geňeşiň ýolbaşçysy? Türkmenistanda bir topar kanunlar Türkmenistanyň borjadan halkara şertnamalaryň öňündäki borçlaryny ýetirmek üçin Türkmenistan kanunlaryny düzeltmeli. Türkmenistanyň kanunyny prezident bolýar, ýollar ýapyp adamlaryň pasportlaryny uzatman. Siz kanuny siretmeli we prezidentiň kanun bozmalar üçin kanunçylyk ýanky ýöretmeli adam kanunçylyk. Siredip, eger kanun bolýan bolsa duruzmaly adam. Siz bolsa özüňiz kanuny bozup gödök bozber oglum, mene 16 ýyldan bäri bozup gelýän, halkymyz uklap ýatyr, arqyn bolay, narkotika medber, kanunlaran bozber, hiç şeýlemeň ýokdur. Arkaňda men bardyny aýdyp, gaýtyp ony, ýani kanunlar bozurýar. Mümkin Serdar Berdimuhammedow öz kiçik plany bardyram, ýani Türkmenistany azajyk agriýadan çykarmak, açyk demokratizatlaşdyrmak Türkmenistany, demokratizasiýalaşdyrmak ýöne Berdimuhammedow Gurbangul bolundan şol ýollar berilmez hiç kime. Ne oğluna, ne başka prezident gelirse de yol verilmez. Biz Berdimuhammedow'u tutup cenayet çetmeli. Berdimuhammedow türmede oturmaly. Milli Geňeşiň ýolbaşçysy bolup däl, gaýtyp türmede oturmaly. Men dün çykyşym boldy. Men Gurbangul Berdimuhammedow Caligula, ýa-ni Julius Caesar, Augustin Germanik ýa-da başgaça Caligula adly bir rimski imperator bilen deňeşdi. Şöyle deňeşdirende şol öz ýurduny, öz halkyny ul betbagçylyga salan, adamlary öldürüp, doýman, gynap, agyr güne salan adamy ýanyndaky adamlar 30 gerek ýanky kılıjyny bedeninden urup öldürdiler. Gozgolan boldy. Indi Türkmenistanyň prezidenti Edil Caligula ýaly öz halkyna garşy faşist hereketler eden soň şunyň daşyndaky goý garnaşlary bolsun. Şolaryň tutup gozgolan edip Berdimuhammedowy tutsak etmeli. Men şoň üçin her ýere gaýdym. Prokuratura, polis ulluklary, Milli hukuk ministriniň içinde işleyen adamlar, harulukdaky işleyen adamlar. Sizin araňyzda erkek galyn bolsa, sizin araňyzda asuda, arnamasly, watançy, watan üçin janyny bermäni adam galyn bolsa, derrew tutsaýdyň Gurbangul Berdimuhammedow. Oglunam on ikisinem iksan narkoman tutsaýdyň-da izolatora goýun. Biz açyk saýlawlar geçirmeli Türkmenistanda. Kim bolsa şol üstün. Türkmenistan ahir bu gidýän agyr ýolunyň 15-nji asyra ýolunyň täze ýolu, ýani beýlik hemme sivilizasiýon döwletleriň gidýän ýoluny tarap gitmeli. Bizim alajymyz ýok. Inanyň. Siz näçe köp otursaňyz, siz etmersiňiz, sizden soňky gelenler eder. Ýöne hökman şu zat bolar. Eger halkymyz galmasa, onu Berdimuhammedowyň daşyndakylar şuny ya öldürmeli, ya tutsak etmeli. İň olsa tutsak etmeli. Bir raketa bilen çözülýän mesele ulak gitmeliler. Täze 30 ýyllyk gitmeliler. Şoň üçin men size haýyş edýän araňyzda watançy, arnamasly, watan duýgulu adam bolsa, wagtyňyz geldi. Siz taryha girersiňiz. Berdimuhammedowlary tutsak etmeli. Gelin biz Türkmenistanyň gelen maglumatlaryň ýygyna edelim. Indiki maglumatlar. Diňe büdjet işgärlerini pul almak bilen çäklenmän Berdimuhammedow her buğdoy we paxta ýygnaýan daýhan kärndeçilerden hem pul ýygnap başlady. Olar görgürler
Öňem gazet, Gyzyl Ýarym ay jemgyýetine sport üçin, saglyk strahowka üçin, podahod nalog üçin gazet jurnallara hemme zatlara pul төлänenden soň, olaň hemme giýdirin elinden alandan soň daýhan hökümeti we döwleti bergidar bolup çykýar. Şeýdibem daýhanlar aç galýar. Ine daýhanlara da, kärndeçilere de hemmeleri ýülenýär. Hormatly watandaşlar. Siz inniki ine gowulaşar, inniki bir hasyrmyza ýalarsa, inniki baýar, ýa soňsy baýar, ine bulum köpe gitmez. Bular ýazat biýdüňiz şu köpe gitmez diýip pikir edýär. Gider. Inniki mundan beter bolar. Ünslerim 30 ýylda olsa dinamika diýär, dinamika razwitya. Ýani şol dinamika näser, şonuň ösüşine seredin. Dine aşağı çöküşlük. Ya da ortadan täze tapandady отрицательный рост. Ягни отрицательный ösüş. Ýokary däl, pis ösüş diýdi şol. Ine Türkmenistan bolup geçer. Şoň üçin sizem galmaly. Häkim etraplary, häkim vilayetlaryny gün ýanyna baryp öz nägerçiligini, nägirligini aýdyp öz hukuklaryny gorumaly. Bular ýaly edin etdilik hökümet tarapyndan bolmaly. Berdimuhammedowlar kanunlary gödök bozmany duruzmaly. Onam dini halk duruzar. Her adam talep etse türmede yetmez. Bulun adamlar ram yetmez. Gaýdyp size polisleram, emhmişerleram hemmeden goşular. Olarum näme aşylan. Halk bütün doýdy şulardan. İksanlar kamandy. Bular nähil döwlet dolandyrmagyny bilen oklar. Bular nähil döwlet dolandyrýar. Daşky surat çagady wurkoýa içiniň halky ölsün diýip. Bu döwlet halk olmasa onu döwlet däl. Bu döwlet halk üçin dördülen döwlet. Berdimuhammedowlar prezident ýa Milli Geňeşiň ýolbaşçysy olar ýani çäksiz haklar bar diýip urýar döwlet ýok dünýäde. Şunu meňdeş döwlet ýok, urýar döwlet bolmaly. Şonuň üçin hormatly daýhanlar, kärndeçiler, sizem inni öz haklaryny alyp durmaly. Aşgabatda hal bayramy münasebetli hal servisini gurnadylar. Şu serwiýe getiren haldan barsyny Gurbanoğlu'nun ayal doğunu yığınap daşyurt biznesmenlere satýar. Son bolsa Vatan programmasyna ine her hal öndürýän fabriklara biz halini daşyna çykartmagyna ıhtiýarlyk berildi diýip bütün halka alla şol hemme hallary Gurbanoğlu'nun doğunyň firmasynyň üstüne eksport edilip valyuta alınıp şol adamlar valyuta alýada Türkmenistan fabrikalarynda işleyen adamlara manat geçirýär. 3 ýaryndan. Ine şu ýaly alçyklyk geçýär Türkmenistanda. Sebäbi muňa korrupsiýa we machinasiýa, maşençilik diýilýär. Näçe Türkmenistanda maşennikler Gurbanoğlu, Serdar Berdimuhammedow we onuň doganlary ofitsial ýagdaýda maşençilik edýärler. Nira gen prokuratura edýär, nira polisler edýär, nira milli hukuk gullugy edýär. Nira ýa-ni ýokary suwdyň ýolbaşçysy edýär. Nira adalet ministri edýär. Nira Türkmenistanyň Milli Geňeşiň agzalary şu zatlara nira edýär. Biz häzir ýene gaýtyp gelerdik. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň agzalary. Täze ahal vilayetinde gurulýan şäheriň ady, ýani Aşgabat Siti diýerler, inni Arkadaq şäher diýip atlandyrmaly diýip meclis karar hödürledi. Ýani meclisdäki, ýani aşağı gatlatdaky meclisdäki wekiller, deputatlar, bizim saýlanan dalaşgarlarna öýleri ýokarky parlamentde, ýani ýokarky wekillerki adamlara Aşgabat Siti şäherde Arkadaq şäher diýip atlandyrmaly diýip täze karar hödürlýär. Ünsürüm. Şol meclisdäki, Milli Geňeşdäki wekiller hiç wagt halkyň problemasyny çözüp karar çykaranok ýa hödürlenok. Diňe Arkadaglary, haramdaglary, iksan narkomany,
ve onun doğunun anlaşlarına karar çıkartmalı. Diýmek, bizim milli geňeşimiz halkymyzdan saýlanan adamlar değerler, şolara wepaly adamlar gerek kararlaryny çykarýar. Men öňüm aýdýarym. Gerek bolsa öz atyna da atynam deputat edersin. Milli geňeşiň hormatlanýan wekili edersin. Sebäbi eýýän psihbalnoy, narkotik urup gepläp bilmän killesi giden adam. Öz halky ölüp duka, öz halky ölüp ölenden soň Türkmenistana gelip bilmän soň, ýa doğrandaşlar getip bilmän soň, bir topar maşgalalar pytrap giden soň, ýollar ýapyk bolan soň, bul özüne milli lider diýip atlandyrýan ýallaklaryň goşunyň içindäki arkada kazany edip şo ýerde ýol açan bolýar. Ona näme çypaçýar? Şo ýerdäki biznesmenleri Türkmenistana getirip turist hökmünde ýa-ni awada hem ýere aýlap ulurdan pullar soýmak üçin. Başga işler üçin. O bildiňen bahasy 600-den ýokary diňe bir tarapy dollar. Türkmen halkyna degişli ýeri ýok. Türkmen halky o pullara onça pul gazanyp bilen oga. $600 özüň hasap edin, näme çaýda gazanyp bolýar? 10 aýda gazanyp bolýar. 10 aýda sen diňe bir tarapy gitjek bildiňiz. Ine şu ýazatlar Türkmenistanda bolmaly. Bir minut men ýa-ni çyram öçdi, men şunu dözeýin. Bir minut. Hormatly vatandaşlar, başlan tehnik problem boldy. Biz çykyşym dowam edýär. Men çykyşym dowam edeyim. Şonuň üçin gaýdyp geleli biz Türkmenistanyň milli geňeşine. Ine şu meclisdäki oturan adamlar, meclisiň ýolbaşçysy Mammedowa Türkmenistan prezidentine gowurunjak bolup, bular Akan atly atyň adyny täze guruljak Arkadağ şäheriniň iň uly prospektiniň adyny ýa-ni hödürlediler. Akan diýip at goýmaly şu prospekte. Sebäbi ol Akan aty prezident şonu ýaşlykdan bäri bakyp geldi diýip ýa-ni meclisiň maslahatyna karar kabul etdiler. Ünsün Aşgabat City diýip yeni bizim pullarımızdan alıp oğurlap yani tebiği baylıklarını satıp şu pullardan Aşgabat City kurmak için yani Serdar'a bağışlap yani Aşgabat City kuracak zadını sonunda yine öğünü oğurlap arkada şehri koyacak var ya. O yerde de iyi ulu prospektinin adına Akan deyip koyacak böyle öz atının adını. Näme kahramanlar yok mu? Näme Türkmenistan'ın tarihinde kahraman inni kalmadı mı? Elbette kaldı. Elbette köp kahraman var. Yöne şu kezza, maşennik, narkoman, psikitadan giden bir idiot. Onun için Türk şon yankı 2006 yılı bolan kahramanlar, kahramanlar. Dine öz maşgalası, öz iti, öz atı, öz oğlu, ecesi, kakası, doğumlar kahraman. Başka kahraman yok. Şon için kabinet ministrleri gelip vice-premierler, ministerler yaşıl yollar açalım halkımıza indi kösemeliyse ölsünler diye. Diýmek bu halk için işlenmek. Özüne milli lider atlandır yani yallakların koşunun arasında paça yal gediyen bir kezzap, maşennik, narkoman, utorun psikiki yaramayan adam. Hormatly vatandaşlar, men informasiýa aldım hökümetten yol açılmıyor. On açan 2 tane 3 tane tarafa giden charterları dine göz bakçılık için sebäbi bir hatlar var ýalyp bir hökümetlere basışlar edýär. Türkmenistana sanksy berin. Şulardan ýollar ýapyp Türkmenistany yeni öňküsel dolandyryp gelýär. Oğlunu goýan kişi bolup 2 tane ýanky Türkmenistany adam dolandyrýar diýip
iksan narkoman bütün dünyanın aldı. Biz şu zatları beyan edip gelip durdu. Hemme katnaşan yığınaklarımızda, hemme yerde açık ayıp durdu. Hemmeler bilýän. Inni ýuwaş-ýuwaşdan ulu mehanizm işläp başlaýar. Şol iki adamy jenayada çekmäne bize mümkinçilik dörer. Ýene bir aýtjakladym, çağlar kanikul lagerlara mezburi iýerilip başlamaly diýip bilim ministrleri buyruk berdi. Bilim ministrleri buyruk berilen soň bilim ministrleri näme diýär? Öz velayet müdürlüğüne, etraf edaralarına ve mekteplere yumuşlar berýär. Şu gelecek yılın çıktıcılarını şulun arasında paylap şulardan pul ýygnamaly. Onam mektebe gelýän enatalardan çöplemeli ýa-ni molimlerin aýlandan almaly diýip karar çykady. Bu zatlar beýle bolmaly. Hani döwlet, hani pullar? Näçip mektepde okuyan çağlaryň enatasy şu zatlar tölemeli. Näçip mektep molimler tölemeli. Egerde kimde kim biri öz çağatyny lagere iýerýän bolsa, onu 70% bagatyny hökümet töleýärdi. Her wagt şeýle. 30% bagatyny şu enatan öz töleýär. Diýmek, hökümet 70%-nyň tölemeginden boyun gaçyryp 100%-y ýa-ni enatalara, molimlaryň bilim ministriniň müdürlüğündäki işleyen adamın üstüne taşladı. Onam ýokardan Berdimuhamedov komanda berdi. Men bilim ministriniň içindäki işleyen adamlar günekarlamok ýa bilim ministriniň ýa-ni ýolbaşçyny günekarlamok ýokardan sana buyruk gelse etçi galazyňok sen bir ýerden pul almaly. Ýöne hakykatdan watandaşlar Türkmenistanyň tebigaýlygyny satylyp gelýän eksportdan pullar büdjete gelmeli. 80% Berdimuhamedowyň öz hasabyna barmaly. 20% garany büdjete gelen soň ol elbetde ýetmeýär işläme. Türkmenistanyna bir zat satylsa ýa bir salgyt alınsa, salgytdan görüşleri köp. Türkmenistana giýileji gelse hemmesi büdjede barmaly. Ona merkezi bank ve salgyt gullugy kontrol etmeli. Milli Geňeşiň içinde ýüýte şotna palata diýip ýa-ni hasap edilýän palata diýip komitet bar. Ine şo komitet barlap durmaly. Salgyt gullugyna merkezi bankdan şo pullar gelýän gelmeýär. O zatlar işlem. O zatlary şol iksan narkoman işleden o. Bu Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan pornografiýasy bar. Sebäbi ol ýa-ni döwlet guruluş edaralary zatlary goýulyp ministrler gelip ýör. Ministrin çözýän zady ýok. Zam ministrin çözýän zady ýok. Hiç kim çözýän zady ýok. Dine Gurbanoğlu Berdimuhamedov çözýär. Onuň oglam çözeni işler. Ol bütün dünýäniň öňünde kino görkezip soňky ýyllar aýdym artist bolan adam, hormatly arkadaly serdarym, oglum diýnäm, arkadaly serdarym diýen. Sen Türkmenistan döwletini, Türkmenistan hökümetini öz milletini öwürdüň aýan. Menine 40 ýyldan bäri işläme, ýa-ni işläp diňçilik görmek. O aýdymlar aýan kim? O ralyda çykyş edýän kim? Welde bitirýän kim? At çapşa gatnaşýan kim? Awaza gidip bal tutýan kim? Giýjelerine publishing dom köşkde edýän kim? Bagşylary getirip beýleki ýa-ni aýal maşgalaryny getirip arasyna Kaligula ýaly ýa-ni nimeleri edýän kim? Halk däle özüňiz. Siz giýjegini diýinje alýaňyz. Siz işleň zok. Siz ýa-ni arkadan ferdadan uluyan sormaly. Arkadan ferdar men 40 ýyllap işlämek, keyip çekip gezdim. Indi ýene keyip çekesim gelýär, maňa bir diňç almana berin. Men bir kitap ýazmaly. Şol kitap ýazan adamlar eýem kitaplary ýazdylar. Men şoňa gol çekmeli. Men oturup ýa-ni keyip çekmeli. Men keypim dowam etmeden men kellem işlämek. Men samırdap diýen zatlarym bütün dünýäni güllür ýykdym eýem.
Maňa azyjyk sakmadan gider ýaly bir onun meşgul ruhsat berin. Tiýa men şu ýaly güldürip dursam, arasynda durmasam, bütün dünýä psih bolar. Şeýle diýmeli. Ýoldaş prezident däl, ýoldaş girdiň prezident. Indi Berdimuhamedowyň adyny Caligula diýelim. Caligula diýsek bütün dünýä düşünýär. Haramoğlu diýsek hiç kim düşünmez. Ya haramda diýsek gene türkmenler düşünýär. Şoňa Caligula diýsek bütün dünýä düşünýär. Kim diýer? Hormatly watandaşlar, ine şuraya ýa-da Türkmenistana bolup dur, men size Türkmenistana gelen habarlar berýän ýöne men diýjek bolýar. Gün-günne mundan beter kanunlar gödök bozulýar. Mundan beter kelle sığmajak kararlar ikramlar kama çykarýar. Muňa kelläňe sığmajak bir görkezmeler çykýar bolýar. Onu bir beýlik döwletleriň adamlaryna aýtsaň üstüne bolýar. Ine şu ýaly psihbanysada ýaşap türkmen halky şuruň narkomandygyny, şuruň kellesi gidip Türkmenistany ogurlandygyny düşünmän ay asmanymyz parahat diýip şol iksan narkomana öz döwletine inanyp, durmuşyna inanyp gezip ýöler. Şo wagtda da kynçylyk çekip, agyr günlere düşüp, dogan arnaşlary bilen ýuwaş-ýuwaşdan ölüp gidýär. Haçan biz şu zatlara düşünürüz? Haçan biz iksany türmede oturmaly adamlary hakykatdan türmäge oturdup Türkmenistana hakyky, watançy, arassa, asuda, arnamatly, wyjdanly, adalatly ýolbaşçylar saýlap Türkmenistany öňe. Ýalyn kommentariýalarda öz pikirlerini diýip, sizin pikirleriniz bizim üçin gaty wajyp. Sebäbi biz sizden köp sady öwrenýär. Şoňa men öz çykyşymy tutarýan, hormatly watandaşlar, men inniki ýepleşigim gaýratlyk hakynda, batyrlyk hakynda bolup, gaty wajyp ýepleşik. Ine şu arada näme pikiriniz bolsa, şu videoň aşagynda ýanyň bize şol grajdan batyrlyk ýetenek. Grajdan batyrlyk nämedir? Näme bizde grajdan batyrlyk ösmeli? Ine şu zatları men geljek ýepleşikde size düşünýärem. Sag bolun. Hemmeňize janyňyz sag bolsun. Men size her wagt adalatlyk we jansylyk arzu edýär. Sag bolun.